Irsgaly Hudaý özi ýazypdyr. Biz işläp ırsgal tapa bilmez. Biz kawalap ırsgal alyp bilmez. Hudaý özi bermelidir, boyunna alan. Hudaýyň boyun alanyna razy bolsaň, Hudaý şoňa ýetirjek. Ýatsaň da ırsgal saňa berer, ýetseň de berer, her ýerde bolsaň da berer. Hudaý Taala diýär, her kim takwaçylyk etse, men dinim bilen bolsa, men şeriatym bilen bolsa, şoňa men ırsgal berer diýipdir Hudaý Taala guman etmeýän ýerinden. Adamlar guman etdiýär, ýereksem şondan ırsgal ýeter diýip. Adamlar guman edýär, mal wagtsam şondan ırsgalym ýeter diýip. Adamlar guman edýär, ustaçylyk etsem şondan ýeter diýip. Kirey çeksem şondan yeter deyip. Yok. Hiç zadın uğruna çıkmanın bilenne Hudaý ırsgal berjek. Sen takwaçylyk. Ve men yetevekkel alallah fehuve hasbu. Her kim işini Hudaýa tapşyrda, Hudaý şoň özüni beskafidir. Hudaý ırsgalyňyz men boynuma diýipdir. Emma cenneti öz ameliňiz bilen satyn alyň. Udhulul cennete bima kuntum ta'malun. Cennete girin ameliňiz bilen diýipdir. Takwalyk edip, perhizkarlyk edip, evadat edip biz cennetten rokon paylar almaly.